Türkmen awadyn gündä gorunda yerleşýän karantin zoologunda saklanýanlar arasaçylyk serişdelerini we özleriniň ejer çeken keselerinden dermanlaryny duýarlar. Şol bir wagtda Aşgabatda san epidem stansiýalaryny işgärleri transporti we jemgyýetçilik ýerlerini aratlama köwnçe işlere gatnaşýarlar. Bu arada Azatlyk Türkmenistandaky habarcylary 13-nji martda habar berýärler. Koronawirus bilen baglanykda gözegçilik astynda saklanýanlaryň garandaşlary karantinde arasaçylyk serişdelerini we dermanlaryny getmezçilige diýenligini emma muňa garamazdan bu ýerde şaklanýan adamlaryň ýygyndan zat uradyp bolmaýanlygyny adatlyň habarçylaryna gurrun berdiler. Hady önümlerini ýetäs geçirip bolmaýar diýen ýaly, ýol gözläp, para berip uradýar. Hemma onuň baryp gowuş çagyna kepil ýok. Käbir zatlar bar ýar, käbiri barmaýar. Şol ýerde iň gyt zatlar arasyçylyk üçin ferişteler we hronik kesellerden dermanlar diýip habarçymyz gürlenlik şerti bilen gürleşen söhbetdeşlerine talgylanyp habar berdi. Habarçylarymyzyň we garaşsyz habar ferişteleriniň maglumatlaryna görä, bir karantin zolagy Lewapi ýaýatynyň türk Menawad şähärinde ärelleşik şär töngkünderde turkmenawadyn yoqunç getiriler xattaxanasynyň ýanyndaky sadırlağa giril. Getirilen adamlaryň sanynyň köpölünligi sebäpli giňeldilipdir. Şoňlar Aşgabatyň sanitariýa epidemiologiýa gulluklarynyň işärleri şäher transportyny we jemgyýetçilik ýerlerini ratlamak işlerine gatnaşýarlar. söz koramçıının ekli işərləri dizinfeksiyi işlerine geçirildi. Yo oları naxarxanələrin sağları bağlılarını v boya dara deişli beyək yerlərin q ökkçlükünü yerini yetərdi. Hədirvulya Taan transporta mekteplerde mkteplərdə boy beəki cemiyetçilik yerllerinderinə dizinfeksiyi işlərini yetirrər. Oların əkletinə övlərini qorama için şeyri işte verildi işşərlərin kəvirinə saylamay sasta adamların qızgını barlamaq iyişi kim tafşrıldı deb xavarçeimiz paytaqtın San epidimstansiyatının işşərəini

gedek-gedekna yada bi ellib olmadıgy wagt möhletine. Olar el wetde luqmançylyk gatnaşmaýarlar. Emma profilaktika, dezinfeksiýa, goýdukçylyk we hopsu, propaganda teyali işlere gatnaşyp bilerler diýip habarçymyt belläýär. Ösätine onun söhürlerini wurasan, epidemiýa stansiýanyň ýaşaýyş şäherlerine şol sanda, mekteplerde we kiterxanalarda goýdukçylygy güýçlendirilän ýagdaýynda edilmeli işler barada tapşyryklar berilipdir. Emma mekteplerde okuwy togtatmak barada görkezme ýok. Regionlaryň arasynda hereket hem bildirilmeýär. Emma çäreleri hem seredýärler. Ýakyn günlerde prezidentiň gatnaşmagynda ýygnak geçirilmegine garaşylýar diýip habar 13-nji martda habar berdi.